Marw vilayatynyň Bayramaly etrafynyň geňeşliklerine ýerleşen döwlet dukanlary ýeňillikli azyk paýlarynyň gapdalynyň goşmaça haryt satyn alınmagyny talap etmegi besetdi. Oba ýaşaýjylar bu täzeligi ätýaşly hoşarlyk bilen kabul etdi. Bu barada da Atyk radiosynyň habarçylary hepdeniň dowamyna sebitden maglumat berdiler. Ýurtda ykdysady kynçylyklar dowam edýän mahaly Bayramalynyň oba ýerlerindäki döwlet dukanlary ýaňy ýakyny ýylatyň subsidiýalenen un paýlaryny paýlady. Azyk paýlaryny almaga baran ýerli ýaşaýjylar özlerinden esasy harytlaryň gapdalynyň şirili suwlar, rezin şypyklar, kanseliýariýa harytlary ýaly goşmaça harytlaryň satyn alynmagynyň talap edilmeginiň ýatyrylanyny bilip galdylar. Öňler döwlet dukanyndan adam başyna her ay 5 kilogram ýeňillikli un satyn alanmazda esasy önümleriň gapdaly bilen goşmaça harytlaryň satyn alynmagy talap edilerdi. Goşmaça harytlary satyn almaktan boyun gaçyrsaň azyk paýlary berilmezdi. Şu gün döwlet dukanyna un geldi, onuň gapdalynyň goşmaça harytlaryň satyn alynmagy talap edilmedi. Diýip hepdeniň dowamyna bir ýerli ýaşaýjy Atyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanyň ýylatyň azyk howpsuzlygy bilen bagly dowam edýän aladalaryň fonuny döwlet dukanlarynyň hödürleýän subsidiýalenen iýmit önümleri şol hany kesgitli meşberlerde ýeňillikli bahadan satylýan un we ösümlik ýagy ýaly harytlar ençeme maşgalalar hususan üpçünçüligi pet hojalyklaryň güdüren aylamak mümkinçiliklerine goşant goşýar. Döwlet dukanlarynyň satyjylary azyk paýlarynyň gapdalynyň alyjylara şert goşulýan goşmaça harytlaryň mejburi sowdasynyň besedilenligini tasdikleýärler. Ýaňy ýakynda uly ýygnak boldy. Mundan beýlek döwlet dukanlarynda ýeňillikli bahadan satylýan azyk paýlarynyň gapdalynyň goşmaça harytlaryň satylmagy gadagan edildi. Diýip Atyk radiosynyň habarçysy bir dukan satyjysynyň sözlerini getirýär. Atyk radiosy döwlet dukanlaryny azyk paýlarynyň ýany bilen raýatlardan goşmaça harytlaryň satyn alynmagynyň talap edilmegi barada ençemegedek habar berdi. Habarçylarymyz soňky sapar Aşgabatyň eteklerindäki obalaryň döwlet dukanlaryna azyk paýlarynyň gapdalynyň zerurlygy bolmadyk harytlaryň satyn alynmagynyň şert goşulýanyny habar berdi. Hasadyl awgustyň ahyrlaryna habarçylarymyz hut paýtagtyň döwlet dukanlaryna ýylatyň un paýlarynyň gapdalynyň ýaramlylyk möhleti geçen harytlaryň satyn alynmagynyň talap edilýändigini habar berdiler. Satyn alynmagy şert goşulýan harytlar onsuz hem ýeňillikli azyk paýlaryny mätäç bolup galýan üpçünçüligi pes hojalyklar üçin artykmaş çykdyjy bolýardy. Adamlar masgalalaryň her bir agdasyny 5 kilogramdan paýlanyp berilýän ýeňillikli un paýlaryny alyp onun ýany bilen goşmaça haryt satyn almagy mejbur edilmezden begensip öýlerine gaýtdylar. Diýip bir ýerli ýaşaýjy aýdýar. Un paýlarynyň paýlanylmagy hem wagtly häzir sebitleri gijikdirilýär. Üstesine ýylatyň köp garaşan azyk paýlarynyň gapdalynyň goşmaça harytlaryň şert goşulmagy ardy şikaýetlere we nägiliklere sebäp bolýardy. Käbir ýaşaýjylar bu täzeligi ätýaşly kabul edýär. Olar bu tejribäniň şu günler sowda pudugyna dowam edýän barlyklardan soň gaýtadan güýje girdilmeginden howatyr edýärler. Häzir döwlet dukanlarynda barlyklar alınıp barylýar. Barlykçylar gidenden soňra goşmaça harytlar ýylatyň üstüne gaýtadan ýüklenip başlansa biz nirä ýüz tutmaly? Diýip beýleki bir ýaşaýjy alady bildirýär. Azatlygyň habarçylary 4-nji dekabrda Aşgabatyň döwlet dukanlaryny hem sowda resmiýetleriniň barlygy geçirýänliklerini, şol bir wagtda azyk nobatlarynyň video ýazgy edilýändigini, biraz soň 6-njy dekabrda Aşgabatyň döwlet dukanlaryna barlyklara niýetlenip bitin towuk etiniň görkezme satywynyň gurulýanyny habar berdiler. Hökümet resmiýetleri ýurtda azyk üpçünçüliginiň pes ýagdaýy bilen bagly habarlary tesirlemeýärler. Levan vilayatynyň dolanduruş merkezi bolan Türkmenawa şäheriniň hapa suwlary aktyrmagy niýetlenen ýer asty lagym geçirji ulgamlary tas günne-güne aşa bozulýar. Ýeriň astyndan çoğup çykýan lagym suwlary şäher ýylaty üçin käbir oňaýsızlyklar döredýär. Atyk radiosynyň habarçylary Günnägur vilayatynyň esasy lagym geçirji ulgamlaryna ýygyderli bolup geçen näsazlyklar barada habar berýärler. Türkmenawadyň esasy lagym geçirji ulgamy günde-güne aşa deşilýär. Hapa suwlar ýeriň astyndan çoğup daşary çykýar. Suwlaryň deňinden geçeninde ýakymsız ýys gelýär. Diýip ýerli ýaşaýjylar aýdýar. Şäheriň hapa suwlary ýer asty ulgamlary arkaly çärjew etrawynyň golaýyny ýerleşen hapa suw howdanlaryna aktyrylýar. Geçirji ulgamlaryň ugruny suw itekleýäjän enjamlar ornaşdyrylypdyr. Bu enjamlar her 5-6 sagatdan ýygnalan suwlary hapa suw howdanyna tarap itekleýär. Ýöne tapdan nişan esasy geçirjide ýygyderli näsazlyklar bolup geçýär. Suw edarasynyň hünärmenleri çüýrän turbolary agaç bölejikleri bilen wagtlaýyn ýamamagy çalyşýar. Türkmenawat agaç suw edarasynyň gysgaly kömek hünärmenleri lagym turbolaryny bejermek üçin deşiklere agaç bölejiklerini sokýarlar. Ýöne agaç bölejikleri hapa suwlara çydamaýar. 4-5 gün soňra ýene deşilýär. Hapa suwlar ýene de çoğup daşyna çykýar.
diýip yerli ýaşaýjylar aýdýar. 30 kilometr töwere uzunlygy bolan lagym geçirji ulgamyň baş takasyndan tä çölüň içine ýerleşýän Hapasuw howdanyna çyn aralykda 4-5 ýeri ýygyderli deşirip durýar. Habarçylarymyz Lewan Polatynyň Türkmenabad, Kerik we Seydir şäherlerine lagym ulgamlarynyň gurnalanyny habar berýärler. Mundan ozal Türkmenistan 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösdürmegiň maksatnamasyna laýyklykda Lewan Polatynyň Çärji, Sayat, Halaç we Kerik şäherlerine beýleki inženerçilik desgalary bilen bir hatarda lagym suwlaryny araşdyryjy desgalary ýa-da lagym suwlaryny geçirji ulgamlary gurmak kararlaşdyrylypdy. Türkmenistanyň dürli sebäplerine ýerleşen şäherler, etraplar we oba ýerleri Sowetler döwrüne gurulan köni infrastruktura desgalaryndan peýdalanýar. Sebäplerin ýaşaýjylary lagar düşen durmuş infrastrukturalaryndan, sanyndan çykan elektrik geçirji ulgamlaryndan, könelşen gaz geçirjilerden hem-de suw geçirji ulgamlaryndan peýdalanýar. Häkimetler we resmi media serişdeleri ilatyň lagym ýyladyş suw we gaz turbalaryna näsazlyklar sebäpli ýüzbeýiz bolýan kynçylyklary barada mesele gozgamaýar. Russiya 8-nji dekabrda Ukrainanyň bir näçe regionuny dronlar we raketalary bilen hüjüm edip, azyndan bir adamy öldürdi, başga da ensemetini yaralady. Zarbaların netijesinde raýat we energetika infrastrukturasyna möhüm zeper ýetdi diýip Ukrainanyň harby we regional resmiýetleri habar berdiler. 8-nji dekabrda Irden, Kiýewde we Ukrainanyň aglab regionlarynda, şol sanda Çerkasyda, Kirovohradda, Hersonda, Mykolaýewda, Çernihiwda, Poltawada, Dnipropetrovskda, Zaporizhda, Donetskda, Harkivda we Sumada howa hüjümi bardaky duýduruş signallary ýanglandy. Ukrainanyň harby howa güýçleri 8-nji dekabrda Irden Russiýanyň Ukrainanyň territoriýasyna atan 19 ganatly raketasyndan 14-üsiniň urulyp düşürilendigine aýtdy. Düşmanyň raketalarynyň bir bölegi ýurduň günorta gündogurundaky Dnipropetrovsk regionunyň infrastruktura detgallaryny nişana aldy diýip harby howa güýçleriniň beýanatynda aýdylýar. Raketalaryň beýleki asanly bölegi Dnipro ýetinden soňra uguruny Kiýewa tarap ütgetdi. Yerli wagt bilen Irden saat 9-da Dnipropetrovsk regionunda we Kiýew regionunda KH-101, KH-555 kısımlı qanatly raketalaryň 19-syndan 14-si ýok edildi diýip beýanatda bellenilýär. Russiýanyň atan raketası Dnipropetrovsk regionunyň Pavlodar şäherine barp urup, bir ýaşaýjyny öldürdi, başga da 4-üsini yaralady. Şiket alanlaryň ikisiniň ýagdaýynyň agyrdygyny regional häkim Serhiy Lysak Telegram kanalynda ma'lum etdi. Ol sebäpden Pavlohrad we Snelnik etraplarynyň üstünde ýene-de 5 dronyň atylyp urulandygyny ma'lum etdi. Harby howa güýçleri Russiýanyň Iranda öndürilen dronlaryň 7-si bilen Dnipropetrovsk regionuny nişana alandygyny aýtdy. Maglumatda S-300 kısımly dolandyrylýan 6 tane raketanyň Harkiv regionuny atylandygy hem bellenilýär. Regional häkim Aleksey Nehubov hüjümde 2 adamyň yaralanandygyny, şeýle-de infrastruktura detgallaryna şol sanda bir mektebe zeper ýetendigini aýtdy. Ol Harkiwň Kupyansk etrafynda Russiýanyň zarbalary netijesinde başga da 3 adamyň yaralanandygyny, bir ýaşaýyş zaýyna zeper ýetendigini hem sözüne goşdy. Bu ağırlykda söwüş meýdanynda soňky 24 sagatyň dowamında Ukrainanyň gorugçylary Russiýanyň Avdiivka şäherine eden 30 hüjümini ýygy testirdiler. Bu barada 8-nji dekabrda Ukrainanyň ýaragly güýçleriniň baş harby ştaby ma'lum etdi. Russiýanyň eserleri ençe mühipde bäri gündogurdaky Donetsk regionunda ýerleşýän bu şäheriň daşyny gawamak ugrunda tagalla edýärler. Avdiivka Ukrainanyň garşy duruşynyň soňky simwollarynyň birine öwrüldi. Russiýa 2014-nji ýylda Donetsk regionunyň köp sebitlerini, şol sanda ady bir şäheri hem basyp alanda, Avdiivka Ukrainanyň gözegçiliginde galypdy. Sowuk howanyň ağırlaşmagy bilen Russiýanyň frontçylygynyň goloýundaky bir energiýa detgasyna zarba urmagyndan soň Ukrainanyň resmiýetleri raýatly elektrik toguny tygsitli ulanmaga çagyrdylar.